Türkmenistanyň Belgiýadaky elçisi Sapar Pahalwanov Ýewropa Birleşiginiň ýanyna gelip, Gresya Respublikasynyň hemişlik wekili bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamynda Türkmen Grek gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy we geljekde mümkinçilikler arap asaplaşyldy. Bu barada Türkmenistanyň Belgiýadaky elçihanasy duşanma güni habar berdi. Taraplar sowda dolanşygynyň oňyn defini we syýah derejede anlyk barýan ýygyderler görüşleri belläp, soňky döwürde iki tarapdaň dialog has turnukly hem-de mamul häsiýet eýe bolýan noktalar. Duşuk Ýewropa Birleşigi Türkmenistan formatyny hyzmatdaşlygyna aýratyn ünsürli. Duşuk gatnaşyk hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmeginiň şertnama hukuk bünýadyna mundan beýlekde utulandyrylmagda. Hele hem Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklar ýygyderli istasionarlaşdyrylmagynyň möhümdigini bellädiler. Hormatly ilişkiler hakkynda maglumatlary Aşgabat Times web saytymyzdan görüp